Beş gün odal Stambulda tutsa gelden Türkmen blogçı Farhat Meyman Kuleyev, Türkmen stana edilme Koupastında Farhat Turdeyev adı bilen YouTube kanalında çıkış edip Türkmen hükümedini iti tanqitlema gulen tanalyan blogçı 19. mayda akşam Stambulda tutsa gelip deyim. Son kunlerde Farhat Meyman Kuleyev'in Türkmen stana çap bulan kapma garşılıklı maglumatların arasında onun 23. mayda son kuyedak Stambulun polisi bölümüne toru alınıp barlandı gulandı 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 ýaşanan aqlawçylaryň habar tutup bilmändigi ma'lum boldy. Bloggering tutsak edilmäginden soň gyk baýlyny ýakyndan ýerleýän täşir ýurtdaky türkmen opozisiýasynyň wekili Murat Gurbanow bloggering 23-nji maýda polisiýa bölüminden deportasiýa edilmek üçin alınıp gidilendigini Azatlyk radiosyna habar berdi. Şu gün Farhady getirdiler polis bölümüne, vilayet polis bölümine. Ine şu ýerden advokaty goýýarmadylar. Şu ýerden Farhady departatsya urutchuk dep ak ettiler 16 00 da velayat paris bölüminden akidilli avukat koyyormediler fonkda prosa daşında durmaly bolly yankı kabinette yirmen ondan şunu 16 de vse akidovater departatsya dep onu ya da ayra pordu ya da tuzla akidertip aittilar inni biz barladık ikis varırken çoğun akşam 20.30 tur turyaskireni ertirem

Dip Murat Qurbanov 23-nji maýda giýişlik azatlyk radiosyna gurrun berdi. Azatlyk bu maglumatlary häzirlik üçin resmi taýdan tassyklap bilmedi. Qurbanov Farhat Turdiýewiň Türkmenistana alınıp gidilmegine çynly kyy hopyň bardygyny aýtdy we Türkmenistanda onuň janyny uly hopyň awanyanlygyny aladalanma bildirdi. Döwü Birleşen Ştatlar derleşýän adam hukuklaryny goýrajy Human Rights Watch guramasy türkmen blogerining Türkmenistana uwradylan ýagdaýynda onuň uly hop astyna düşjekdigini aladalanma bildirýär guramanyň wekilleri ýetildi. Denver bir adatlık radyo tülen sökvetleşlikte şeyle dedi. Well, no should, uh, Farhat Meyman to... hiç bir Biz Türkmen hakimetlerini ona deport etmezligi, ve ona aklavçiyenin el yeterli olmağının kıstaklı çağırıyarız. Ol goğrağ soğramak istese ona kaçıvatılığa soğramağı yol bermeği talep ediyarız. Türkmen hakimetleri hükümeti açıktan kıydediyen adamları berk iyi zarlamağı olen köpten veri Farhat Meymankulyev türkmen häkimetlerini berk tanqid edip gelen adam, ol Türkmenistanda dolanan ýagdaýynda oňa gysyş ediljegine, gynalyjagyna, siýasi sebäpli tutsak ediljegine şüphe ýok diýip Rachel Denver aýtdy. Um, arbitrary detention and politically motivated imprisonment. Ýigrimçinji maýda öýlen adam hukuklaryny goýrajy Türkmen Helsinki fondy Farhat Meýman Kulyewiň 20-nji maýda Türkmenistana deportasiýa edilendigini habar berdi. Çeşmämiziň habaryna görä 19-njy maý anyň günäkşam Türk polisiýasy tarapyndan tutsak edilen Farhat Meýman Ygrymen Zymayda Şenbe günü Türkmenistana departatsiýa däl-de ýerli aklawçy aktivistlere Mone Turkiýanyň bütöw kompýuter ulgamynda görmek bolýar. Oňa tutsak edilenler barada ähli maglumatlar giridilýär diýdä şol gün Stambuldan Aşgabatda iki reis amanasyldy. Türkmen howa ýollarynyň ýörlüg söçeri tagy 17.40-da we 20.30-da bir Türk howa ýollarynyň uçary diýilip Türkmen Helsinki fondunyň howaryna daýyrdy. Mundan öň Turkmen News Online ýazşy bloger Farhat Meymankulowyň Türkmenistana departatsiýa edilen bolmagynyň ehtimallyg barada maglumat çap etdi. Farhat Turdiyev adı bilen çykış edip Türkmen hökümetini eti tanqidlama bilen tanalyan blogçu 19-njy maýda akşam saat 9 töwereği öýünde tutsak edildi. Блогерин тутса гедилмег билан баглылыкта азатлык билан аноним гүрлешин бир нече чешме соң кайларда ондан шикаят билан турк хакиматларына бир нече адамнын юз тутонлугуна ва уларнын Туркменстандын Стамбулдагы консуллугу билан илтешикли адамлардыгын айттылар. Чешмелердин маалыматтарын көрө шенби уна адам хукукларын коргоочу турк курамалардын биринин аклоочулары онун менен дуушашыптыр. Блогчулары полиция бөлүмүндө